Salam hazırlı vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Ne biz bugün yine gelinler bilen bugün yığnaştık. Bir Türkmenistan'ın içi barada bolup geçen bir pajigaly agyr ýagdaýlar barada keselçilik sebäpli iýderli adamlaryň günne ondan ýerden aradan çykýanyny sebäpli bu zatlaryň umumy maglumatlary gizleýänlikleri sebäpli bir gurrun etmek isledik şuň gelinler bilen. Ona näme bugünkü gepleşigimizde ben Malika muallim bilen Ajahan gatnaşýar. Hoş geldiňiz gelinler. Hoş gördük Oля Sarina. Salam edip vatandaşlar, salam hemmäňize hoş gördük. Awan bu bilişme ýaly günaşa ýurdun içi bu maglumatlary bizden gizlese şonu da gelip gowuşýar. Ören gynandyrjy wakalar, gaty agyr ýagdaý. Şu arada bizim tanışlanmadan her ýerden özümizden hem garnaşlanmada hem tanışlanmada şu habarlary ýetirip durýar. Bunun günaşa indi adamlara ýanky ölen adamlaryň jaýlamaga da her işte de ýok diýe hojalyklarda da ol iýmit ýene beýlede dursun derman däri beýlede dursun şol adamlar ýok bolan adamlar jaýlamaga da her işte ýok diýerler. Sebäbi adam ýok bolsa türkmençilikde onun üçün etmeli, ýedisini etmeli, onu goýun nerden tapjak sen her üçüne, ýedisine, 40-na goýun öldürilýär-de. Yani şu arada näme aýdyp biljek Ajahan belki senden başlaýaly. Salam vatandaşlar, salam aziz ildeşler. Gaty gynançly ýagdaýda şu wagtlar Türkmenistanyň içi gaty kyn ýagdaý başdan geçirýär. Muňa da näme bir döwletimiziň, hökümetimiziň ýokdugynyň alamaty da halkymyza, milletimize hiç ili kömek ýardam ýok ýa-da telewizioniýaň üstü bilen, radioň üstü bilen bir halka ýetirilse şu zatlar indi 2 ýyl bolup gelýär şu koronawirusyň çykanyna. Dünýä ýüzi boýunly ölen näme üçin Türkmenistan hiç ili resmi taýdan kabul edenak şu keselçiligi. Bir azam olsa radio telewizioniýaň üstü bilen halka ýetirilse biraz milletimiz goranjak da toy diýe, mereke diýe, sadaka diýe, ayat diýe, töwür şoň ýagdaýlara gatnaşyp bir millet hiç ili neme şu keselçiligiň bardygyndan dünýä ýüzünden hiç ili habardar däl. Şo sebäpden millet kesellep gorant bilen ok diýjek bolýanlar. Şu birazajygam bolsa ýetirilse şu habarlar şu hökümetiň ýoklugynyň alamaty şu. Oňa derek näme talançy, garakçy bir halkyň hakyny iýip oturan bir ýurdun başynda şoň ýaly adamlar otyrda. Ondan soň näme diýjeňem bilen ok gaty gynandyrýar bu zatlar. İngolmanlar halka bir halkyň öňüne çykyp bir üýşürip adamlar üýşürip mektepler bolýarmy, sadikler bolýarmy, başga organizasiýalar bolýarmy, şo ýerlerde adamlary üýşürip bolmana da şo radioda işleýän bolmalar, şo ýerde telewizioniýa we şolary şu telewizioniýa üstü bilen hem aýtsalar da şu habarlary bir ýakyn uçurada da durmaň, daşaryk çykmaň, köpçülige goşulmaň, ya toylara, tomgulara, ýaslara da goşulmaň, barmaň. Birazcık şu bilalar soğulyança seresap bolun diýip öwredip duran adam ýok da şonu şu tarapy gaty gynanýar. Indi şu arada Malika muallim siz näme aýdyp biljek? Salam vatandaşlar. Şu Türkmenistan häzir diňleýän bolýan bütün dünýä gözü Türkmenistana. Gaty hemme taraplaryň bir
nerede neme olsa elbet görülürlük bir zat olsa Türkmenistan bilen deňeşdirilýär daýny şutaýdak bolýan zatlar aňyrdaky zatlar gata arasy tapawdy ken. Şu korona barada bärik entek gelmeýän Kitaýda Çin'e çykan wagtym şoň nähili öňüni almaly, nähili döreýşi şo keselin nähili ýaýraýşy şo virusyň düşündirilýär. Türkmenistan'da yankı aycımal doğrunduğum aycıhan doğrunduğum ayda kişiyarak Türkmenistan'a şu keseri kabul etmediler. Bu taraftan şu arada hiç bilgi vermeyenler halka. Onu girdip üstünden basır yusur edilip saklanır yarda derler. O ne görünüp dur gününe 4'ten 5'ten ağzına ölüp duranlar eşitili otuyor. Hocalı öyle yatanları öylelerini bulambalak alıp akıdı bu Allah'a çölün içine kaytmak o neye hileklerdir. Halka şey deyip seyrettiyen mi sen öz halkına? Sen halk olmasa sen kim? Sürün olmasa çopana gerek yok. O halka tolancıklar deydi, yüzerlik tütöttürdü, çay için deydi. Onların bir neme var mı korona? Koronavirüs hakkında eğer halka hiç bilineme yok. Dermanlarını öğüler alıp yatmalı, hastaneye yatsalarım, hiredilen oğum diye. Banitsalarda hiç ağırrak yağdayda kolonlara vapşe sereden okluram diye. Dermanını öğüdüm gücün etkiyen olsa, olam yanı başlangıçta olsa, onu öğü dermanın gücünden daşınana pul tölep, liçen yalayan. O bolluğumuz son. Ulu iyiyle bütün dünya gül korkuyor. O hem bütün dünyaya yayılan keser, o ayıp sadı yok. Sen nemen boynundaki senden gelen keserler ol. Bütün dünyada şu keserler yayıraptır. Olun. Şunyar bilgileri vardır. Şunyar zatları vardır. Yan kaydışını diyarak televizyon var, radyo var. Aytmalı, olmasa da her bir bölgede ayrıtın katıneme olmasa da katken toplamasa da halkı bölükler edip arasında agitasyon işlerini geçmeli. Uçaskavoy medsestralar, uçaskavoy vraçları var. Şolara verse de, tavşırık verse de uçaskama aylanıp düşünürüp biliyor. On gayta onu bastır yusur edip yatıracak olmalar. Hiç şu yağdaydı, şu vakit giremedi. Prosto griba maderli koronaviruslu adamı hocalığı ekidip o çöleden kaydaymartına. Ol ölüm demek. Ya o çölleli içeni kalmadım. No. Çölle neme bani tamam palatkada yatmalı. O tayda neme derman var mı? Nakılmer çölle kapinse o bir sana. Tuğam o tayda. Şu tayda Malikim oğlum tadımız böyle sünniyetreyinne şutayda şu şöyle akıdıptırlar bir maşkalanı temperatura veren çünni ayttığımızda başkalası bilen çağalar bilen bile skora minirip akıdıptırlar dediğinizde şöyle palatka yerleştirdiler. Şimdi men diyecek bolyan adım şu ol sağdın maşkala çilenleri var ya sağdın maşkala ağzaları. Şu yere palatka baransan şolar sağalar mı? Ne vaprosu tayda koro dörüyede. Şol sağdın adamlara barıp keselli adamların içine palatka sokorsunda şolar sağdını alır mı? Sağdına mı olsa barıp keselli şu tayda şu keseli geçirmeli şolar. Eğer organizmi güçlü olsa avlayına alıp çıkar. Eğer organizmi güçlü değil olsa olaram o tayda jertva. Olaram ölürler şu tayda. Inni aytsakladım şöyle palatka yerleştirmeye akıdıptırlar diýäňizde. Inni bu näme diýmek? Eger ballitsa akıdylmedik bolsa, hastahanalar akıdylmedik bolsa, diýmek birinji kömek berilen okşulara. Palatkada çölüň içinde owalam howada ıssy bolsa, içinde ne ýuwunmaga, ne iýmäge, ne içmäge, ne naharşor vardır, ne bir daşary çykyp bir produkt alaýyn diýsen produkty vardır çölüň içinde. Produktu ne yemişlerim çölün içinde. Dolayısıyla şu da çürük çoruğu bilen bak ferediyem olur bir iki vaatına vardır bulmasa olam yoktur. Ol organizm, keselli organizm, o olam görüşü bilmeyen
bir iki odun ortasındaki organizm baran soňam ıssyň içinde susuzlukdan, açlykdan, dermanın ýoklugundan tıp ıssyň içinde de adamın şu demgisi ýa-da öýkünni arasa howa gerekde. Edil şu ýanky kesel wagtyny şu virus degen ýagdaýyny. Inni men gödüňme gelýände şol can holcuny şol adam keselli adam näde başalyp çykmalylar, şo taýda şoň organizmi näde göreşmeli. İmmuniteta pestir, ne vitaminli imitler vardır, ne normal su vardır içeriyal, ne yeriyal var, ne yatariyal yer var. Üstesine de hova kızgın, öykünüm, arası hovadan demalmalı adamı, ne şu yerde ne oluyor şu adamı öldürmene eki dünyalık oluyor da. Var ölsünüzden bir palatkan içinde çöllü ölüm dünyalı edittirler. Mene şeyle düşünyen. Oluyor, bir şu tayamının başoyun şu taya sözünüzde bölüm ne oluyor başlan. Şu bizim hükümetimizin yokluğu şu hükümetinden bir kanun taydan bir hiç ili kömek yoktuğunun nemesi de şu görkezyen neticeleri şu hiç ili bilen şu berdine Türkiye, Türk milleti, Türk doktorları ne diyorlar? 7-24 işleyeler. Profesör yok, vraç yok, medsestrası yok. Hemmesi 7-24 işleyeler şuna. Şu 2019'dan beri bizim görýände atlamız şu da, misal bir maşgalada biri virüs yok şon olsa, şonu hastahanada yer yok bolsa ýa-da bir hastahana gelip bilmejek ýagdaýyna öýünne bir komnatyny şoňa aýratyn doktor goýup şoňa sagat seretýärler. Gaty insanyň bir janyna şeýle bir neme seretýärler da bir kadırdan bir millet hükmünne serediyala. Bizde on yalda yok Türkmenistan nähile bir hükümetin yokluğu şu. Yok deyip pasav edin adamları. Bu zatlardan ödünüzü korup başalıp çıkmasanız Türkmenistan'da hiç ili hükümet yok. Adamlara şu adamın yüzlenesi miliyada. Kadarlı vatandaşlar eğer hemme ilen çalanlarına bar olsa şular ýaly ýagdaýlary aýdyp durun. İň bolmana biziň şu gepleşiklenmedi, bölük edip uğradın bolmasa Türkmenistanyň içine dinlesinler. Adam kesellen wagty ýanky simptomlary aýdyp beren kelle agry, ýürek bulanma, ýysy duýmazlyk, tagam duýmazlyk, ýanky birem işden kesilmekligi, öýküniň gysylyp demin gelmän üskülök erbet yüze çıkya erbet üskülök temperatura hükmannel ol galmanan bilye temperatura şular ýaly simptomlar yüze çıkan ýagdaýyna ol hükman şol virusyň alamatlary şol virus keseliň şonuň üçin hem nämeka virus del bolaýmasyn dip özüňizi alamaň. Diýmek şol ýaly simptomlar yüze çykdymy? Siz hükmany suratda kim kesellese de öýüňiziň içinde maşgala çilenleriniň haýsy bir kesellese de bir komnata salýaňyz. Oň üçin skor çağırmam gerek däl, ne skor çağırıpdyrlar, alyp gidipdirler çöle tarap, palatka ýerleşdiripdirler. O palatkanyň içinde şiwin barmy, siňek barmy, mörmöjek barmy, ol sen arasa ýerek edilmejegi belli zat. Ödem seni bejermäne akitmän, ölmäne akitýänligi belli zat. Şoň üçin hem gadyrly watandaşlar şu biziň diýende atlanmady, gowuj edip dinlen, öz dogan garnaşlaryňyz bilen hem tanışmyşlaryňyz bilen hem paýlaşyň. Şolar ýaly simptom ýüze çykanyna hükman bir komnatda aýrylan, şol balma bilen, şol hassa bilen kän gürleşmäň, araňyz açyk saklan, pasudalaňyzy, ýanky tarelkasy, loşkasy, wilkasy, çaşkalary aýratyn bolsun, öz ýuňyan, ýanky sagyny plaçensasy hem de aýratyn bolsun. Opşi tuvalete gidýänem bolsa, öz plaçensasyny alyp girsin, beýleklenkin ulanmasyn, tuvalet ulansa da, vandan ulansa da bir ýanky aseptiçki neme bolýar, abrabatuýşy ýanky salfetkalar bolýar, ýürüte. Şolar bilen sirip ýygyny arasalap gaýsyn şo ýanky adamyň özi beýlekler ellemedi ýaly. Eger öýüňiziň içinde bir san tuvalet bolsa, şolar ýaly bir san vanna bolsa, ine şolar ýaly hükman suratda şol başgaly agzaňyzyň simptomlary aradan aýrylýança bir iki hepdelep goşulşmaň opşi ýerde kuhnada nahar ýýän bolsaňyz
şol kesellen adam ayratin iyisin. Şol üstüne eltip berin naharını. Şol komnattan çıkmasın şol. Ine size liçeniye. Onun artık liçeniyem yok. Birim liçeniye verilenine eğer demişsen mesela ingalatör vardır. Sepilyen ingalatör var. Dem alış yollarını, bronkolarını giyin ediyen dem almağa ansatlaştıran yankı ingalatörler vardır. Apteklerde bolmalı. Birim qanını soğuklatan dermanları hükman aspirin görünüşünde dermanlar alıp için bu kesel sizin yankı qan damarlarınızın gıdıkılmağına getiriyor. Yankı qan damarlarda klat emele getiriyor. Yankı Türkmençe ziyadmençe nok bağışlan dıkılya, goyulanıyor qanın. Şol sebepli yankı ağız boşluktan gelen qaqlıklarım goyulanıyor da goyu bolum çıkıp bilmen şol alveolalarda oturuyor da yankı soğukluklar yığınlanıp. Onun dem barması kesiliyordu. Ağdalyada adamın demi kısıp başlıyor. Şol sebepten şol bolsa köprek içip bilseniz günne bir 2 litre 3 litre köprek su için soğuklar oluyor. Napitaklar, kampotlar, yeneler için yöne kızgın çay içmeyen eğer temperaturanız yukarı kalan olsa kızgın naharlardan ya kızgın çaylardan daşırakta durun. Birim şu Türkmen'den bir depleri var da bir öz arasında kızgıncaklar iyidirmeli, kızgıncak süt içirmeli ya kızgıncak nahar yemeli diyedir de şu yanlış saat eğer adam olsun çağı olsun temperaturası güçlü olanına hiç kaçan kızgın nahar, kızgın su, kızgın çay vermeyin. Birinciden bokurduğunu ağzını yakya, ikinciden aşağıdan yakya. Ol kızgın organizma üstüne yine de kızgın zat varsa hasen beter adam loğlap beter oluyor da alavyal yanıp var ya. Onu kaytım organizmayı soğutmak gerek. Başarsanız yankıyal soğuk zatları içirin. Men bu zatları bu ehli metodikaları Amerikan'ın metodikalarına aydıp veriyenler size ol Türkmen beyninizdeki Türkmen'in leçenyelerini yattan çıkarın. Ol kızgın temperatürü kalıp durka kızgın zatları iyidirmeğim içirmeğim. Hayır sizin vatandaşlar. Yine şular yalrak leçenyesi var. Dine simptomatik leçenya alarsanız ennam canınız ağrıyan olsa sümklüğünüz ağrıp bilir. Mıysalanız ağrıp bilir, oğurgalanız, bilin, ayaklan, ellin ağrıp bilir. Bu yağdayda abizbali ve şiyankı ağrı kesici dermanlar içersiniz. Biram ervet kelle ağrı bolmağı mümkün. Bunda da şu kelle ağrı dermanlar içersiniz. Esası etmeli zatlarına şular. Eğer de öykününüzü gömgök renkli, goyu, sık goyu qaqılıp gelen olsa demek o tayda infeksiya emele geliyor. Şonun için antibiyotik size o yağdayda hükman gerek olur. Eğer üskülüğümüz gıclap eterleşip ağzınızdan gök yankı goyu yaşıl qaqılıp gelip başlanına onunla infeksiya başlanının alamatı. Şonun için bunda antibiyotik hükman gerek. Biram prednizon gerek. Şol ikisini içmeli var. Ol hasça öykünün yankı bronkaların yolunu açmağına kömek ediyor. Steroidin de yankı prednizon. Şonun için bunları kombinleştirip içseniz go olur. Yankıyalı aspirin hükman birim simptomatik yankı leçenyeler demimiz yanımız hükman ingalatör alın. Şol kömek ediyor. Yine kadarlı vatandaşlar, ben aytacak dağıtımını şuradan varat. Birim esası dağıtıyattan çıkarman şol kesellen adamını ayratin bir komnatta saklan, hiç ile görüşmeğim, salamlaşmağım, taşırakta saklan, distansiyanız 6 metre 7 metreden olsun sebebi adam şol kesellen adam üskürayan yağdayına ya da askrayan yağdayına şolun üskülüğün damcacıkları 6 metre gidiyor uzaklaşıyor. 6 metre yetip biliyor. Şol tuğrumda 6 metre aralığındaki adamları yokuşturup biliyor demek. Şolun için hesap olun, şol balnoy adamını komnattan çıkmasın. Şol çıkarman. Yine ben şuları yalı aytacak dağıtlam. Ondan Türkmenistan'dan şu öleyen adamların spesiye köpelip başladı da
şolongam käbirini aýdyp geçeýin idim. Şo dün meniň bir tanışym Jaň edip aýtdy, Aşgabatdanam diýdi, 58-nji ýylda dogulun, Jeren Çariýewa diýip bir goňşym ýogaly diýip aýtdy. Oňam adyny aýdyp berseňiz diýdi. Onuň Roza Türäýewa aýdymçy, operny aýdymçy aýalymyz bardy. Olam ýogalypdyr düýnüň gunlukda. Onuň sentýabryň birinde de Systsova Yelena Konstantinova diýip bir rus türkmen mektebiniň Pushkin adyndaky rus türkmen mektebiniň direktory ýogalypdyr edil 1-nji sentýabr güni okuw başlan güni. Ine meniň bilýänlerim şulardan ibaret, başga da ölýän adamlaryň sany ken, ýöne şu bir tanymal adamlardan ine şular ýogalanlar aýdyp geçeýin idim. Ýanky bu sözümizin ýygyny dowam etdirmek isleýäňizmi? Haýsyňyzda ýene näme aýdaratpa? Oluyor şu Melika Mollemiya ödün şu mektep okuwçylaryna da bir duýduruş hökmünde enatalarına bir tavşyryk berýän bir adajyk, ýanky mektebe gitmesinler, sırawno mekteplerde okuw ýok, o taýda keselçilik aýtyma öýüne de bulaşdyrır, hassa dälneme şolary bir adajyk bildiriş hökmünde aýtyp geçýäsmi näme şonu aýtsaň ýa-da Melika Mollem aýtsynmy? Ha, bolýa. Melika Mollem sizden başlaýar, onda ýa-da men soň dowam ederim. Ha, vatandaşlar, Türkmenistanlar size yüzlenýän şu kesel şu mewjalyp gidip durka şol okuw gerekken okuwlara da sajyklara da goýbermäň çağıraňyzy. Eger şu çağıraňyz size gymmatly bolsa, gerekli bolsa çağıraňyz, şondan uny baýlygymyzam ýok biziň. Şoň üçin şolary goraň. Şolary okuw bermäň. Berip barýan bilimlerem ýok, alymlarem ýok, terbiýesem ýok. Ondan öýüňizde özüňiz öňüne oklan, kitap, depter, surat çekdiriň, geçen tapaklaryny gaýtaladyň, gimnastikalar etdiriň her hili, gowja besleň öýüňizde, ýydiriň, içiriň. Şo okuw hiç korona tamamen bitgençe goýbermäň, haýyş sizden. Biriňiz goýberseňiz onuň beýleklerem getirjek bolýar. Agdy berje olundanym goýbermýär çağaramyzy, näçeňiz şeýdiň diýin. Gorkma, gorkar kimden gorkýaňyz? Çağalaňyzy siziň ölüme itekläp oturka nämeden gorkýaňyz? Awşular aýdasy melek, koronadan gaty ädir bolun, şu korona gutarýança, gowjy iý biçin, oňa halkda neme ýok öyle çaryna. Hani iý biçip, gow beslenmek, immunitetini ýükseldirýärler. Ellerinde neme ýok, iş ýok, iş bolmasa pulum ýok. Bir hojalyk ise 10 hojalyk aç. Onuň şondan hem ana ölüm bitim Türkmenistana gaty neme mewjat başlady şu wagt. Hani beýlek döwletlerde kiýarakda döwlet bolmasaň düýüş memleketde ýaşaýarlarda. Hemme zat gymmat. Indi korona döwrüne wapşe bolan haly pek düşýär. Şoň üçin hiç bolman özüňizi izole ediň. Toylara, merekelere de gatnaşmaň. Telefonlar var, telefon üstü bilen başsaglygy dilen ýygy ýaratynda diň. Hiç kim sizden gaty görmýär. Köpçülik yerlerine de gatnaşmaň. Çağalara asla goýbermäň. Mektep sadyk zat ýok gerekkel. 10 ýyl soňgy taraýsyn okuwny. Hiç kim geýdip bilmez. Ýok, dogry aýtýaňyz. Benim şu vatandaşlarymda bir ýüzleneýin gadyrly ene atalar çağalaňyzy hökman goraň, çağalar biziň geleceğimizdir. Siz ene atalar bolup siz goramasaňyz mektep muallimleri diňe ýokardan gelýän ukazlara görä işleýärler. Şoň üçin direktorlaram, zawuşlaram siziň çağalaňyz keselledimi, öllümi, olar bilen iş ýok. Olaryň diňe plan, günnäki plan tapşyrmaly. O mektepler açyk, tapaklar geçirilýär. Okuwçylar gatnaşýar diýip bolan bar edibiljek işi şol. Siziň çağalaňyzyň saglygy bilen hem işi ýok. Siziň çağalaňyz dirimi, ölümi, oňlara işi ýok. Öýüňizde derman barmy, ýokmy? O zatlaryň işi ýok. Şonuň üçin hem her kim gaýrat ediň, öz çağalaňyzy özüňiz goraň, öýüňizde saklaň, ýanky Melika Mollemyň aýdysýaly. Öýüňizde besleň çağalary, ýani ýydiriň, tapanyňyzdan giýdiriň, öýüňizde özüňiz
her hili zanyaçalar geçirin. Sapakları, matematikan okudun, dile uğradın, yani kitapları vardır elbette. Şu kitaplardan öğrensinler, günlük bir çeper eseri verin eline bolmasa, ingolmana çeper eseri verin günlük 10-20 sayfa okuyup versin size. Ertekleri okuyup versinler, ertek kitapları vardır, ingolmana kitaba vardır, doğrudan Malika olmuş o Türkmenistan'la. Birbirinden alışıp bir şeriat kitapları vardır. Kitaplarım kitapxanalardan var valaymasalar kitapxanada bağım yok bilemiz yok. Mektep programmasına kana misal şu 3. klas olsa şu mektep gutoran soň kanikulları elinden alıp galyalar diye. Öňküýär öýde kitabam yok. Yok yazmanı, okumanı, hasaplamanı öğrensinler, bolly başka bilim soňa öğrenirler. Wagt gelende. O birinci klasa baran okuwçylaryňyz bar, bolsa birinci klasyň okuwçylaryna diňe alfabet bilen häzirlikçe sanamany öwredin. O ikincisini goşmany öwredin, ýeňiljek matematikany öwredin. Iň gerekli zatlary şol harp öwretseňiz okaban bilersiň. Bir 2-3 günden soň okaban bilersiň. Bir hepdeden ýa-ki hepdeden soň okap başlar. Şolar ýaly çaga, birinci klasa barmadyk çaga gyzykly bolýar da onuň üçin sana öwrenmegem, harp öwrenmegem gyzykly bolýar. Iň bolmany surat çekdirin, küşde öwredin, iň esasy çaganyň beýnisini ösdürmek üçin küşt oýuny gatty gyzyklylar, şonu küşde öwredin. Neşolar ýaly işler bilen, zanyaçalar bilen çagaňyzy güýmersiňiz. Ýöne gaýrat edin, iýermeň çagalaňyzy. Veya bu kesel ýokuşsa alıp yatar hükman sebebi organizmler hemmelen organizmi gowuşup vitamin yetenok, mineral yetenok organizmde şoň üçin hem immun sistemasy çağalan korsun ullun korsun gaty erbet aşak düşýär. Häzirki döwürde Türkmenistanyň halky iý biçmesi gowdar bolsa, ýa-ni immunitet sistemasy gaty pete düşýär. Şol sebäpden hem ol aç adamlara kesel ýokuşmak hükmanam da şeýle de ölüp giderler. Adamlar şeýle de ölýär. Şo iýmen içmen organizm gitdigiçe gowşaýar da ol organizm ilki öz ýagyny ip başlaýar, öz ýagyny ip bolan soň myşçalaryny ip başlaýar. Şeýdi hem tünkü ýetýär. Bol drovara bolýar. Şol sebäpden hem ol adamlara sehel bir gatrak üskürse de ýokuşup bilýär. Neşolar ýalrak ýagdaýlar vatandaşlar üstüne goşjak zatlaryňyz barmy? Gelňizler. Olýar şu wagtymyzam azalan bolsa, onda şu ýurtdaşyndaky enatalara da ýüzlensek diýenler. Şolar Türkmenistanyň içine tanış bilişlerine, öz maşgalasyna, goňşy golamyna habar edip şu çağçyklaryň mektebe gitmezligini talap etmeli, aýtmaly, düşündirmeli ýagdaýlary. Köp enatalar bilen okda, moğolim çağırsa gidiverýär diýe. Bir tanışym jaň etýär dün. Moğolimi gelmese plan etjek, näme üçin çağan goýberýän ok diýse, gidipdir planyň goňşy diýe. Goňşy o çağan gören çağa ýene bilen o isat erti o öňünden kesel boljagyny bilen ok, olar hiç ýeli bildiriş ýok, zat ýok. Onuň üçin şo ýurtdaşyndaky işleýän enatalara da İdimnaklara jaň edip hukmany suratda aýtmaklar derur. Zatlary. Şonu aýtjak. O aýdyp durmaly, tapşyrmaly, gidäňme diýmeli. Gideni bilenem ol mektepde iýdiri alym bilim beren oklar, bir edep terbiýe öwredilen oklar, näme ýöne gursan olup gidip gelýärler. Bir de üstesine koronavirusa yakalansalar gowmy. Çağlaňy gözüňiziň öňünde saglyklykly oturany gowdur. Şu hastalığı ciddiye alın. O gaty gowşap davranmaň sebebi ölüm yetimleri görüp otursunuz. Şu bolmaz diýen zatyň bolup bilýär. Biziň çağlamyz bize gerek, başga hiç kimse gerek däl. Hiç kimden gorkmaň, çekinmeň. Malika Moğol, sözüňiz böyle inne. Şol soňky döwürne şu ölýän adamyň sany köp bolmaly, gaty sany köp görnýär-de. Mazarlyklaryň suratyny ýiberipdirler bolýan, mazarlyklaryň ýüzüne diýe.
Yan histat yazmak bolanok diye. Ne daş baştaş koyup bolya ne de diye adın familyasını yazıp bolya diye. Sebep adı familyasını yazan da o tayda doğulan yılı bilen ölen yılına mı yazmalı? Şol adamlar ölen yılı 20 yıl olsa, şu dögürlerde katı keyan olsa, iyam statistika yöredip bolya da. Hükümet onu boyunna alıp aytmayanı da şu taydan mazarlıklardan barıp statistikanı yöredip bolya. Şol mazarın üstü täze mazar hükmanam der ol mazarın üstü täzeligi. Ýöne şo ýerde atlar ýok bolsa şo taýdan bilip bolýar. At goýduranoklar şun häzirlikçe bilemok edil häzirlikçe mi ýa aslamy ýöne şol doglan gülü ýyly hiç tad ýazmak bolanok şun häzirlikçe. Olam bilemok. Onun fotoğraflarından bolar serana. Bilemok ne şo ýagdaýda da at ýazdyrmaýan bolsa, familiýa ýazdyrmaýan bolsa, doglan ýylyny, ölen ýylyny ýazdyrmaýan bolsalar, şonu kim edip biler? Şonu hekim gelip edýärmi ya kolhozyň başlyklary gelip edýärmi? Men şoňa düşünemok. Kim şo çinownik, haýsy çinownik gelip aýdy bilýär şu zatlary. Hat ýazmak bolanok diýip. Ýa-na ýa mehamäň işgär durýarmy adam jaýlananna. Men şoňa düşünemok. Men näme men ölün maşgala çilenmiň adyn familiýasyny ýazmaly almyşym. Näme üçin? Näme üçin men şoň ölün doglan ýyly bilen ölen ýylyny ýazmaly almyşym? Bu nireden gelip çykan zakon bey. Men şoňa düşünesim gelýär. Kim gelip ýanyna durýan banka şu mazarykda jaýlanan wagtynda adyn familiýasyny ýazaýmaň diýip duran adam mamka. Men şunu halkyňam dymp oturuşuna men haýran galýanlar. Dymp oturýarlar şol. Men bolan adam şo taýda çinownyň özi girdi şu mazara. O ýerine mazara özi girdi şo çinownyň. Şo diýen çinownyň. Gastugyny tutup dıkardım şo görüň içine. Ödüli. Şon diýen adam. Men öz garnaşymyň ýa öz maşgala çilenimiň adyn familiýa ýazmajak sen kim sen? Kim sen men olar ýalak nime beder ýaly? Şonna halk agdy bir bolup çykyp aýtmalylar, diýmeliler. Günne bir ölüp durup dil berip durup bolýandyra. Telefonlar işläp dur. Şonu ýazdyrjak dälmişinler bolýan, şonu karşı durum yok mani bir-birine jaň edip aýtmalylar şolar halk. Ol mazarına yeten bolsalar hökümet diýilen hökümetiň başga iş ýokmuka? Bu mazarına sen yetip senin mazar bilen näme işiň bar sen? Onuna sagdyn adamlaryň aladasyn et, onuna adamlaryň saglygyny aladasyn et. Näçe milyon, 200 näçe milyon dollar alypdyr şu wagt Türkmenistan. Kömek pul alypdyr Türkmenistan 200 näçe milyon dollar. Hano pullar ödem ýaň ýakyn alypdyr. İmit üçinmi ka, derman üçinmi ka? Dermanyň bahasy o uçupdyr. Şol koronawirusyň bir dermany var diýe, onam almak üçin niye bir paçkasy 1100 manat diýe. Şol alyp onam diýe aýlyklar adamlaryň aýlygy 1000 manat bolsa, o sen dermanyň maşgalaňda 2 adam korona bolsa, haýsyňyz iççeňiz bilmän inni aýal bolup ikisem korona bolsa ikisi nime diýämişde gepleşip geçirýämişde öz arasynda aýal. 1100 dollar, 1100 manat şu derman almasa sen içmelimi ya men içmeli haýsymiz diri galmaly diýe nime maslahat edýämişin aýal çağalamada kim teretmeli sen diri galjakmy ya men haýsymiz içeli şu dermany niýämişler teredimmi? Onan ýanmış zatlary. Şu dermany aýal öz arasynda bölüşýämişin haýsymiz içeli haýsymiz diri galaly diýip bolýan zatlary görýäňizmi? Onu näme ştaýda başga üstüne goşjakladyňyz ýok bolsa ýa aýtjakladyňyz assalamu alaykum oğlum. Şu özlere diýen indi diýrimizde goşully hemme adamyda. Ölümüzi biz barıp mazaryny ziyaret etmeli, bir ayet öğretmelidir. Ona näme garşydyr kanym. Bu dünyada devlet bize hiç yerde görmedik. O zaten devlet derdi, devlet hükümünde göremiz. On teredemiz, on moli. Şunu da halk neye hidek çıdı ya men bilem o hayran galen. Sen men ölüme karşımarsın ha. Ekidip dirimi söyledin. Ölen sonra mazarı olmasın deyip.
Erem de hana gülkü. Bağışlayan Malikim oğlum deme sözünüzü böldüm. Aydı verin. O Erem de hana gülkü oldu diye şu tayda da ölüp görenler gül yar edip cahiliyalar. O gül yar edip. Yani koronadan ölenem, başkadan ölenem. Allah ne hilek diye aydayım. Ölüyünüz de silağı bir başkadır, diyelim hem silağı bir başkadır. Ölse ölüp gitti deyip it ölen o onu. Yok onun nemesine statistika hasabını yürütsen olur öyle çağırın onu halk bilip dura. Her hocalıkta ne adam ölenini ne about ölenini bilip dururlar. Onu bilenlerle onu yöne katı yaman elbet katı gittiler. Hiçbir yerde görülmedik de tarihte görülen neler mi yazlar. Akıtıp ölümde çölün orta arasında sanıp on zaman diyetik o verneler korona yakalanıktır. Yarausuz demeniz oradan alıp yatan hocalığı akıtıp sen o öy var önüne izole edip yaşat bilelere. Balınsa yatırmacak olsan önüne var koy. Yo. Öyle var. Ay şu palnoyun bileklerinde geçmeyke bir konuda salonda izole edin. İmitinem şu tak eltiplerin ödüngüden görüşmen, salamlaşman, şu öl cayından çıkmasın niye emeli? Öğretip gidip bolyara, skora gelenem olsa. Şu adam tipi düşmeyen olsa, şu öğretip bolyara skoralar. Aydık gidemeliler şunu. Bir akıttığa... Sayda yaban, sözünüzü kesen onu çağırın. Şu sayda yabancılar 4 tanıyanım. Korona oldular. Şolara bir köpük pulum Alman gidin öyünüze hazır dermanlarınızı ertip beriyat deyip öğüne varıp dermanlarını ertip verdiler. Bir köpüğüm Alman. Ne etmediğini düşünürüp aydıp gittiler. Ben sonra öğününe oturuyor. O çöledin bak paratkada yaşatmak sağdırına adam keseli olur otaydı. Ya. Ne şu dermanın adını tattım. Avifavir ödem 1100 manat. Skopkada $40 deyip yazılı bakası. Onam diye her yerde yok. Öğren kıyın tapmak diye. 1100 manat eken $40 olayan ekeni. Avifavir adı. Yang kerasidan gelen derman. Ne şular yali şeyler vatandaşlar yağdaylamaz öğürlük değil. Bu zatları katı ünferin hükman aladasın özünüz edin başkalara bil bağlama. Ne men aytacaklardı men şu tayda vaqtımızdan bu toruya gelinizler gelip ızıklı gurunları bereniz için öz derdinizi paylaşanız için meni minnettar. Onu näme hoşlaşaýlyň şu ýerde. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun bize goşulşun gelin öz pikirlerinizi aýdyň ýazyň. Şu virusdan koronalyň ilki şu zatlary paýlaşyň biz bilen ýurdun içine ýetirmeli bu zatlary hukmany surutdy. Sağ olun, sağlykda görüşelim. Sağ olun. Sağlıklı günlerde görüşmek nasip etsin, gowurunlar etmek nasip etsin. Bolýan sağ malatyryn vatandaşlar, ýene de görüşür.